Mähriban zenanlar, sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Şu siziň baýramçylygyňyzda kimde-kim aýdym aýdyp bilýän bolsa, gelibermeli diýip bildiriş atypdyk. Şu araňyzda aýdym aýdybilýän bar bolsa, çekinmeli däl, arkaýynjak gelibermeli. Aý, tüweleme, tüweleme. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Amjan näl gowymy? Hawa gowy. Amjan. Hä? Kimde kim aýdym aýdybilýän bolsa gelibermeli diýip köçämizden zörledik gaýdypsyň-a. Hawa-laý agam. Ýok, bildiriş asylan bolaýmasyn? Näme asdyk? Bildiriş. Hawa bir zat asypsyňyz, onam-a dikbaşak asypsyňyz, okabam-a bolanok ony. Aý, ýok, dikbaşak däldir-ow, düzüw asylandyr-a. Hawa, düzüw bolsa okardyk-da, okab-a bilmedik ony. Äý, sizem aýdym aýdýaňyzmy? Ewaý agamjan tanaň agammy? Eý, birinji gezek görýän. O agamjan men siziň obaňyza kän toýa bardym-a. Nätdiňaý, biziň obamyzyň adamlary sizi gowy garşyladylarmy? Siziň obaňyzdaky adamlar-a gowy garşylap meni nirde oturtjaklarynam bilenaklar. Hä, eşitdim. Sizi bar nirde oturtjaklaryny bilmän. Ahyram toýdan kowup goýberipdir diýýä, şu çynmaý? Näme o agam, on sanyjak toýdan kowulsaň kowuldygyňmy şol? Aý, on bolsa azrak eken. Toýdan kowulan bolsam kowulandyryn. Hawa. Ýöne toýdan masgara bolup gaýdan ýerim-ä ýok, agam. Ömrüň bolsun, Hany onda ömrüň. aýdymlaňňy diňläl-le. Diňle agamjan, şul aýdym seň üçin ýaňlanýar. Aýt. Hä! Berekella bagşym! Janyň sag bolsun bagşym, ömrüň uzak bolsun bagşym! Ha, bagşy diýibem şu görýärsiň, serdaryň içinde parran geçýär-de, bir ýok. Agam, gowmaý ýagdaýyň? Demgalaý arasynda. Nämä gygyrýaň-aý? Aý siziň aýdymlaryňyzy hog berýän-dä. Başlanansoň hog berilýär dämi? Garnyňa garyn çüýşen ýaly gygyryp gidip otyrdyň-laý. Başla-la bir. Başlan zatmy? Başyny bilmen-ä üçin bir. Şeýlemi ýa? Hany indi başlaýa. Hany? Der-derim saçly, eý galam gaşly. Ýaňsa-da Durdy hotaýdy, kyrklyk galawuşly. Heý, rit-ri-rit-rit-ri-ri-rim, Dur, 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 dur. Kyrklyk galoş nirden geldi-ow bärik? Aý, aýagyna laýyk bolandyr, geýendir, gaýdandyr-da, men näbileýin ony? Başgarak aýdym aýdyň-ow! Aýt, aýt, aýt. Aýdaýyn-laý. Aýtsana. Aýt. Diňle. Diňle. Tonumy sazlaýyn men. Hany? Do, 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 re, mi, fa, sol. Aý, ýatyp galýaň-ow, aýdan başla. Başladym onda. Başla. Hany? Bagda duşup men saňa söýgimi ýa söýgimil Çalamda sazym gülemde özüm söýgimil bir maňa Eý! Eý, jan inim! Näme? Ne gözel aýdym aýdyp dursuň. Näň kökünde be-he-he-he etmän näme? Ana, şo taýda oglan gülýär, gyzam gelýär, boldy indi. Eý, bul aýdymlaňyz-a Düýbünden bolanok-eý. Eý, jan agam, nätdiň-ow şul aýdymy aýtmak üçin şul adamlar günde on sany ýumurtga içýär-da. Hawa-how. On ýumurtga? Ses sazlalyp, hawa. Gowsy bar-a. Hakyky bagşylara gezek beräýeliň. Şeýdäýelimi? Hawa, şeýdäýeliň. Bolýandy bagşylarymyza gezek nobatyny geçiräýeris. Mähriban zenanlar, Baýramyňyz gutly bolsun!